Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 30 avgust 2024 ýylyň 30 avgust hepdeniň anyny güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň kanallarına. Şu gün men bilen gepleşige ine Nurjan apa gatnaşýar. Nurjan, Sa- salam aleykum. Salam Murat Kılıçoviç, taram vatandaşlar. Nurjan apa Amerikada devletin vekili. Şu Amerika boyunça egerde siz devletin gurulmasy bilen habarlaşjak bolsaňyz ine Nurjan apa, Nurjan Süzer Badyr. Komentarda ýazyp bilersiňiz ýa-da Telegramda DWT chat aktivistine ýerip ýa-ni biziň adminlere ýazyp berseňiz, haýtam bolsa bir admin ýa haýtam bolsa bir ýolbaşçy aktivist DWT halk gurulmasynyň aktivisti siziň bilen habarlaşar. Hormatly vatandaşlar, ine şu gün biz gepleşige başlaýas. Men ýene bagyşlama soraýan, men komandировка bolan soň, komandировкада bolan soň, ýa-ni wagtyna başlap bilemek internet biz ýene bir zat. Şonuň üçin bagyşlarsyňyz. Gepleşige başlamak hak bizde bir gynanç habar bar. Ine men size bir informasiýany öküdin, ümitlerim, hormatly vatandaşlar. Ine Usen Mingelow diýip biziň aktivistimiz, biziň prawozащитникimiz türmede bir näçe ýyllardan bäri, 10 ýyllardan bäri ýatan Mansur Mingelowyň kakaty ine şu ýerden aýryldy. Dün ýa-ni muň poçkasynda недостаточно bar eken, ýa-ni kemçilik bar eken, şo sebäpli reanimasiýa goýupdylar, şu ýerden aradan çykdy. Men azajyk şu Usen Mingelow boýunça informasiýa berjek bolýan. Usen Mingelow ol Mansur Mingelow ýaly, ýagny adamlara kömek edýän prawozащитник, ýagny hakyky adamlara kömek edýän prawozащитник. Türkmenský fond del. Usen Mingelow Türkmenistanyň içinde prawozащитник, adamlara kömek edýän, haçan görseň oň öýüne adamlar ýuridik toraly boýunça ýa sosial meseleler boýunça ýa beýlik meseleler boýunça gelip ondan maslahat soraýardylar, hat ýazyp ber diýip soraýardylar we olary gorap ber diýip soraýardylar. Şu ýaly Usen Mingelow şol adam gaty aktiv bolýar. Şu graždanski aktivist diýär, ýagny graždan aktivisti. Türkmenistanyň içinde şu meseleleri alyp barmak gaty siziň bilişiňiz ýa-da gaty hoply. Şonda da şoňa garamazdan şol adam men size suratyny öküdin. Ine gowurňa, ünsürin hormatly vatandaşlar. Usen Mingelow ýa-ni Mansur Mingelowyň kakaty. Ine şol maşgala Mingelowlar bular prawozащита näçip goşulýarlar we adamlar näçip kömek edýär. Sebäbi wyjdan çatanok. Bir ýerde bir adalet bolsa, bir düzgünçlik bolsa, wyjdan çatman gönlüni gün aýyp bilýän adamlar. Şu ýaly näçe adam jemgyýetmede köp bolsa, şonça siziň haklaryňyz gorular. Şonça siziň durmuşyňyz kanunçylykly bolar. Şonça siziň durmuşyňyz ýa-ni zulüm tarapyndan, zulüm ýa-ni atmosferada bolmazda düşnükli, salihatly, paýhatly, arnamusly, ýa-ni ahlak taýdan gowy ýagdaýda geçer durmuşyňyz. Şonuň üçin ene şu ýaly adamlar jemgyýetimizden gitse ýa aýrylsa biz gaty ynanýar. Sebäbi şu adam dogrudan öz goşunduny ýa-ni jemgyýeti saklap, Türkmenistanyň kanunçylygy saklap eden işleri istenlik Türkmenistanyň ministri ýustisiýasy bolsun, prokuraturaň ýolbaşçysy bolsun ýa beýleki bolsun, şolardan köp goşun goşdy. Hem jemgyýetimizi ösdürmekde, hem kanunçylygy gorumakda. Gynansak da ine şunu tasdiklamaly bolýar. Men şol Usen Mingelow boýunça maglumaty size bir detalrak berýärli. Ine Nurjan apa söz berýär. Nurjan apa, sizden bir söz diýseňiz, şol Usen Mingelow boýunça kynýar. Yine de salam vatandaşlar. Doğrudur, bu haberi bugün yer bilen aldık. Onun böwrek yetmezçiligi bardy. Yani 2 ýyl mundan Aşgabatda liçitse etdi. Ýöne o liçeni yeterliksiz boldy. Ondan Irana yolladylar. Irandan biraz liçeni aldy. Ýene de bugüne çenli ayakta gedip
yani hatta dün öňüňem işe gidýärdi. Muny hiç işgärleri glavraçy goýanokdy. Gelin işläň, halk sizi isleýär diýip halkam hatta ol poliklinikada olar nime diýärdi, liçide diýärdi, ýene de yeterliksiz bolýardy. Hatta öýüne gelýärdiler. Öýüne gelip liçeňe da yani alyp bilýärdiler. Yani Hüseyin Mengilov doğrudanam gaty uly adam, uly goşan adam öz halky üçin yani adalaty söýen adam hemme de adalatly bolsun diýip ýene de bu rejim oňa her hili päsgeller berýärdi. Her hili. Gowy maşgala seyredip bilen aýalyny, çagalaryny, mertebelerini öňe süren, halkyny gowy gören, oğlu için iň soňky demereçenini göreşen adamdy. Yani yatan yeri ýaty bolsun, nur içinde ýatsyn, mekan cennet bolsun. Meniň şu wagtga diýjek zatlarym şudur. Bu haberim Türkmen News nimetdi, haber goýdy. Yani görüp okap nime haberleri doğrusyny alyp bilersiňiz otaýdym. Yani bar aýtjak zatym. Sağ olun Nurcan apa. Hüseyin Mengilov yatan ýerine ýakty bolsun. Men hemme dogun garyndaşlaryna öz gynanjymy bildirýän, öz adymdan we aktivistiň adymdan we türkmen halkynyň adymdan gynanjymy bildirýän. Biz gaty gynanýar şu ýaly adam biziň jemgyýetimizden, biziň ýanky aramyzdan gidenine yatan ýere ýakty bolsun. Amin. İnşallah. İndikilerde şu ýaly adamlary Allah jan Hudaýjan gorusun. Hormatly watandaşlar, bizinni efirimiz dowam edeli. Şu ýaly gynanç habardan geçmelem bolsa biz efirimiz dowam edeli. Ine men size Türkmenistanyna bolup geçen datlary okujak. Iki sözlü ve aram görkezmesek şol watan programmasyny seyredýän ad ve Türkmen gazetlerini okuyan adam. Ine ünsürip seyretseňiz watandaşlar gördü. Bir minut. Ine şördü. Hormatly watandaşlar, birinji sahypada ine Serdar Berdimuhamedov men öňüme aýdym. Ünsürip seyretseňiz ine her wagt birinji sahypada Serdar Berdimuhamedov. Bul günne işlemede de ýanky şu boýunça materialar çykyp şunu hemme ýerde mediada ýürüdýärler. Halk şunu her wagt görüp dursun, şuň barlygy şul prezident, işlemeýän prezident bolsa da şul prezident şunu her wagt bar diýip muny ýanky media raskuluk edýärler. Ünsüren bolsa. Ine ünsüren bolsa niýde şuň öz bar bolsa ine hökman şu ýerde kakatyna mat tutulýar sebäbi kakaty oglunyň galjak bolýar. Bu ýarşy ýykdy. Oğul tutulan yerde kakatan bulaýmaly. Ünsüren. Şu ýerde одним из приоритетных политических стратегий Туркменистана заложено национальным лидером туркменского народа, председателем Халк Маслихаты Гурбангулы Бердымухамедов и ныне успешно проводимым в жизнь под руководством президента Сердара Бердымухамедова. Ягни Serdaryň prezident diýip hasap edilýän dünýäde şoň öňüne kakatyň adyny goýup, kakatyň adyny tutýarlar. O diýmek näme? O diýmek Türkmenistanyň Serdar prezident kartinka. Hakykatdan onun kakaty döwleti dolandyrýar. Men oňa bir näçe tutnamy görkezdim size. Ine şu adam Serdar Berdimuhamedov habaram ýokdur bu zatlardan. Ine ýanky Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýazan kitaby var, şol kitap ýanky durmuşa geçirilýär diýip ýazylýar. Ine Kladez razum mahtumkuli fragi как Türkmenistan tak zor bijom. Ýanky şol Gurbanguly şol Mahtumulin 300 ýylyna bir makala ýazypdyr. Ony ýazanam diýär, habarlam ýokdur. Şoňa derek jurnalistler ýazyp, ýanky şul maglumatlar, ýanky şul durmuşa geçirilýär, şoň ýazan makalatynyň ýanky meseleleri, misallary we şöýdek goýun ideýalary ine durmuşa geçirilýär diýip ýazýarlar. O polny ýalan. Oňa üns bermän hormatly watandaşlar, gepim tümökleri eger biz ikinci sahypa seyretdik, ýanky pardon.
Ine ikinci sahypa seretdik, şu makala şu ýerde unutmasaňyz ine ýanky ýazylýa ýene-de Gurban Berdimuhammedowyň ady tutulýar, Serdaryň ady ýokdur. Ine şu ýerde ýazylýa ýanky ýene-de makalada Gurban Berdimuhammedowyň ady köp tutulýar, Serdar Berdimuhammedow. Ine o aýdýadym, Türkmenistanyna saýlaw geçmedi. Türkmenistanyna kakasy usileniya öz kreslosini yitirmek yitirmek üçin öz oğlunu usileniya çağırtdy. Serdar kartinka bolup bütün dünýä gülkünç boldy sebäbi oň derewine Gurban ol hem ýere gatnap işläp ýör. Serdar hiç tap başarnok, düşünenok, düşünetem gelenok, kakasyna bir zat bolaýsa, öläýse, edip şo ýerde ýeriň aşagyny özü ýemken. Ine hormatly watandaşlar, şu ýaly makalalar bar. İstendik sahypa seretseňiz şol ýalykdyr. Ine men size misal üçin Gurban Berdimuhammedowyň edýän işlerini öküdin. Şol prezidentmi, milli lidermi, şuň wezipesi näme? Näme işläp ýör? Beýleki döwletler bilen ýanky gepleşikler geçirip, hojalyk gepleşiklerini geçirip, beýleki döwletler bilen hojalyk meselelerini çözüp, ol kim? Milli lidermi? Ýa-da Türkmenistan prezidenti? Ine özüňiz görürsüňiz, ine hormatly watandaşlar, Irana gaz meseleleri boýunça gidip şo ýerde öz garantiýasyny berýär. Ýanky hojalyk işlerini çözýär. Ogly şu her gerek şu ýaly ýanky gidenne daşarda öz oğlunyň awraýyny gataşak gaçyrýar. Şuňa Gurbany düşünýärmi ýa-da ay oğlumy iýerinden barby tok ýok, hiç zady düşünmek bir gömük dip özü diýemke, alaç bolmasaň. Onu ol halka çykyp düşündirmeli. Men prezident däl, ýöne men oğlum hiç hat başarnok, men onu prezident bellemedem, oğlum gatyýar. Men özüm prezidentlik alyp barýan, men özüm gepleşigi geçirmeli bolýan. Siz bagyşlan hormatly watandaşlar, men hem milli lider, hem ýanky öz tohumyň milli lideri, hem de men öz tohumyň prezidenti, sebäbi Türkmen halkynyň prezidenti hiç hat başarylynok diýip aýtmaly onda. Eger de milli lider çykyn bolsa aýtmaly. Gelin diňläliň, ýanky düýün ine bolup geçen dağıtlar Türkmenistan'a. Önkütün, pardon. Sapar müşahitlerine bir näçe ýokary derejedäki geçirýärdi. Bu möhüm planlaşyklar galanly. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz iş sapary bilen İran Islam Respublikasyna uğramak üçin Ir bilen paýtagtymyzyň halkara howamendine geldi. Gahrman Arkadagymyzy ýurdumyzyň resmi wekilleri uğratdylar. Belenilse ýaly sebäpden ýurtlary, aýratynam gomşy döwletler bilen gatnaşyklar. Şuňa gowy seredin hormatly watandaşlar. Bir stroy bolup, ýanky ol mektepdäki okuwçylar ýaly stroýa durup, şol Gurban Berdimuhammedow kim? Prezident de model, bu kabinet ministrinin adamları, parlamentin adamları, bular milli lider giden ýagdaýynda da hiç wagt gidip, ýanky bunu uğratmalar, lad etmeler. Ola bir ikinci milli lider nämen esasyna Türkmenistanyň prezidentiniň samolyotyny alyp gidip gelýär. Onu ýaly gidýän bolsa, öz ýanky beýle reis samolyotda gidip gelsin. Ýa-da onu Serdar Berdimuhammedow ýanky çykyp ine men İran gepleşikleri üçin Gurban Berdimuhammedowa öz ýanky dawerensini berýän, men şoňa ynanýan, men şuny şul komandirowka iý berýän, hemme gepleşikleri geçirmelisiz diýip we gelenden soň maňa raport bermeli, bolup geçen habarlar boýunça diýip özü aýtmaly bolýar. Onu kabinet ministri geçirip şoýra milli lider çağırıp ine men size mesele goýan, bark gelin gürleşin, şul meseleleri çözmeli, döwletiň bähbit işlerini goramaly, bähbitini we gelip maňa raport edin kabinet ministrinde geçirilen zatlar üçin. Sebäbi ol öz meselesini çözmäne gidenok, ol döwlet meselesini çözmäne gidýär. Diýmek, bütün halk habarly bolmaly. Ine şuňa prozraçny prezident diýilýär. Ine şuňa ýanky hakyky bolmaly işler diýilýär. Ýanky döwlet bollugy bolýar. Ine şuňa Türkmenistanda ýanky hökümet ba, döwlet ba, döwlet guruluş sistemasy ba, döwletde prosedurlar ýöräp dur, döwlet beýleki döwletler ýaly gidýär diýip aýtyp bolýar. Bular bolsa prezident we milli lider öz arasyna öýde çaý içip gürleşedi. Ay men bark geleýin Irana, men gürleşip geleýin. Sen öýde otur oglum barby, sen düşünen ok o zatlara diýip kakasy bark gelýär. Ol
Bu näme? Semeni patriot mı? Näme bu zatlar? Yazın kommentariyada näme pikir edýäňiz şu zatlara. Mine şunu ýanky gaty geň görýän oňdaşyndan ineterdiň. Şonuň duruşy edil Koreýan ýaly. Men häzir Koreýanyň görkezini görürdiňiz. Hemme tarap bilen ösdürmek Türkmenistanyň ählimomy bähbitlerde giň halkara hyzmatdaşlyk görülgelerini esaslanýan daşary syýasy strategiýasynyň esasy ogrudur. Az wagtda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň uçury Eýran Islam Respublikasynyň paýtagty Tehran şäheriniň Mehrabat halkara howamildirine golny. Bu ýerde Gahrman Arkadagymy goňşy ýurdun resmi wekilleri tarapyndan mähirli garşylandy. Bu ýerde Gahrman Arkadagymyň Eýran Islam Respublikasynyň ýol we şäher guruş ministri bilen saýbasynda gykasasy kötdeşligi boldy. Oň dowamında iki goňşy ýurdun arasyndaky dürli ogurlar boýunça ýola goýulan gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we hyzmatdaşlygy ösdürmegiň geljekki ogurlary aralyp maslahatlaşyldy. Soňra Gahrman Arkadagymyň uly kerweni Tehran şäheriniň Saadabat toplumuna tarap ugrady. Türkmen halkynyň milli lideriniň awtolog kerweni Saadabat toplumynyň jumhury köşküne geldi. Bu ýerde Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymy we Eýran Islam Respublikasynyň başlygy dostlarça salamlaşdylar. İki ýurdun döwlet baýdaklarynyň öňüne resmi surata düşmek dawaratyndan soňra Gahrman Arkadagymyň hemde Eýran Islam Respublikasynyň başlygynyň iki çäk duşugy boldy. Prezident Masud Pezeshkian Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymy mähirli mübarekler we Eýran Aýgaral hormatly watandaşlar gördüňiz bolup geçen zatlary. Ene men öňüm aýdýan Gurbanul Berdimuhammedow bütün dünýä ýigrenýär. Hiç kim muny çağıranok. Ne Ýewropaň bir sany prezidenti bilen duş gördümi? Ýok. Ogrin çagelip Sarkozy bilen ýa Sarkoza 10 milyondan dollardan gowrak pul berip aýratyn kabinetde Türkmen telewiziýasy üçin ýa gizlenip video alyp gaçyp gitdiler. Jurnalistler kowlap tap bilmediler. Ne şuryaly gorkup demokratiýadan gorkýan adam, Ýewropa döwletleriniň prezidentleri bilen salamlaşyp bilmeýän adam, diňe pulny bir salamlaşyp bilýän adam bütün prezident wezipetine ya milli lider wezipetine ne Amerika o ýerde ýa prezident bilen duşdy, ne de Ýewropaň birleşikleri bilen duş gördü. Bu bir näýe hem izgoy. Muň bilen salamlaşmak masgara. Bir demokrat döwletiň ya ösen döwletiň prezidenti ine Gurban bilen salamlaşanda masgara bolýar. Şoň üçin surata düşmejek bolýarlar, video düşmejek bolýarlar diňe Türkmen habarlary üçin edýärler, içki informasiýa üçin bütün dünýä etmeýärler. Ine hormatly watandaşlar, ine şu ýaly özüne milli lider diýen bir gahrman, näme gahrmançylyk etdi bilemo. Şun gahrmançylyk nämeden ibaret belli ýok. Eline avtomat tut görmedik, eline pil tut görmedik. Diňe ol ağaçlar ekýär, bir tane ağaç ekýär, ýa reklam üçin başga hiç zat et görmedik. Türkmenistany östürip görmedik. Türkmenistany katastrofa getiren, Türkmenistan'ın siyasetini katastrofa getiren, Türkmenistan'ın iktisadını katastrofa getiren, Türkmenistan'ın sosyal durmuşunu katastrofa getirip, öz vatandaşlarını ýa-ni Türkmen halkyny terk edip Türkmenistan'ı gider ýaly ýagdaý döredip, iki ýerde gahrman bolan adam, bu bir sübük kezzap diýeňem kimdem kadýan, ýa-ni kommentariýada özüňiz näme pikir edýäňiz. Gelin indi men size häzir ýa-ni Demir Koreýanyň prezidentini görkezleýin, ýa-ni ýolbaşçyny, onsoň Nurjan apa biz diskussiýa geçerdi. Ine serden garşalyşyny edil ýa-ni Demir Koreýanyň ýolbaşçyny näme garşy alýarlar, Gurbanlyňam şeýle garşy alýarlarmy, armiýalarmy? Gelin deňişdirelim. 국가의 자랑으로 내세워주시는 위대한 Ünsüň şu ýerde ine Kim Chen-in bir hatarda öz kollegalary bilen oturýar. Ýöne Gurbanlyň bir hatarda beýleki öz ýa kabinet ministrleri ýa-da beýleki adamlaryň oturuny gördüňizmi? Hiç wagt görmersiňiz. Her wagt ýeközi ýokurdan aşağı düşen perişte ýaly özüni şeýle pikir etdirýär. Ine hatta Demir Koreýanyň ýolbaşçylaryndan ozup geçdi. Kultda, diktaturada. Ünsüň. 오보이를 격정의 눈물 속에 최대 경무심을 담아 어려 Ine bular serden ýa-ni adamlar el çarşyp, ýa-ni kabinet ministrde görün bolsaňyz el çarşyp arkadagy şöhrat
arkadaş şöhret edir şoraýaly. Ünsverin. 되도록 폭풍 같은 만세 환호성을 터쳐 올렸습니다. Ünsverin bir hatarda beýleki öz ýoldaşlary bilen bir hatarda oturýan adam dünyada iň uly zulüm Demokrat Koreýanyň ýolbaşçysy Kim Chen In hatta şulum özüniň diktatorlykda gurbanlygyny pes öz ýoldaşlaryny hasap edýär, oturýar. Bu adam bolsa Türkmen halkyna hasap edenek aňyrda dursun. Hiç ýanyňky adamlar hasap edenek bir-birden basyp aýlanyp üstlerinden gülüp ýanky olaň namysyny degip gezipýär. 경애하는 김정은 동지께서는 행복한 훌륭히 키워가는 어머니들의 가슴 속에 당과 국가의 고민과 걱정을 먼저 생각하는 깨끗한 양심이고 Siz Koreýçe düşünýäňizmi? Menem düşünemok. Şoň üçin men aýdaýyn. Ine şu ýerde ýanky Kim Chen In bir gynaş maglumatlar alýar halkyndan we aglaýar. Bütün halk bolup munam gollap aglaýarlar. Ine şu ýaly näme bolsa da Kim Chen In'i ýani Demokrat Koreýanyň ýolbaşçysyny öz halky gowurýar. Ýigrenok gurban bolýar. Hawa propaganda we hawa hemme zat var. Ýöne öz halkyna kömek edýär. Men bir reportaży görkezdendim. Ýani egerde uragan ýa fil alsa bir ýerine özü gidip kostyum balaklyk edip, ýani agaçlary götürüp halka hyzmat edýär. Şu diktatorym bolsa. Biziňki näme diýär? Gaçýar. Bunkerine gidlenýär. Yani halk tapmadyal, birden halk kalmadyal, hiç tat yok. Muňa negativ informasiýa bolmaly, eşitmeli. Ay bul keyp üçin dürüdülün, ejedi keyp üçin doğuran bir kezzap. 혁명의 미래를 떠매고 나갈 새 세대들의 대우를 튼튼히 꾸리는 데 이바지하려는 숭고한 국민적 자각이라고 하면서 보고자는 이렇듯 고결하게 하여 긍지 높이 언급했습니다. 우리 Ünsverin bolsaňyz aglaýar Kim Chen'er, ýani erbet habarlaryp we halka aglaýar. 어머니들은 혁명가의 첫 걸음도 김정은 동지의 말씀을 명심하고 자녀들의 첫째가는 교양자로서의 본부를 Ine hormatly vatandaşlar, siz Gurban Berdimuhamedowyň aglanyny gördüňizmi? Näçe bizde gynanç habarlar boldy. O ýerde 20 ýaşdan tanlan öldü, o granitsada 16 adam öldü. Ala Türkiýede 50 ýaş adam öldü. Uraganda men bilemok 220 miň olay adam öldü. Bu gynanç sözler aýdanok agama aňyrda dursun. Ýani şu ýaly kezzap egerde Türkmenistan dolundurulna onu Türkmenistan'da kezzapçılık, korrupsiya, güdükçülük, adam silamalyal, ahlak taýdan pes zatlar üsýä we şol kult bolýar. Diňe ýanky halkdan öňki taryhyny aýryp, öz taryhyny goýup, ýanky Kakatyň, özüniň, oglunyň, çagatyň, maşgalyň taryhyny goýup, Türkmen taryhy her kimiň kellesine ýeter ýaly, diýip desturu hemme zat ýeter ýaly. Diňe şun kultlişini goýup, ýani şol ömürlük Türkmenistany eýlemeni gelendikleri görünýär. Men indi Nurjan apa söz berjek bolýan. Nurjan apa. Men ýalňyjy iki materialy görkezimde Türkmen edebiýatyna, metbugatyna bagyşlan Türkmen telewizionyna we ony ýani Koreýa prezidenti bilen diňeşdirip gördüm. Bu men söýüp durmaýan sebäp söýme hakymyz ýok. Şulardan kezzap Türkmen halkynyň hemme haklaryny iýip, baýlyklaryny ogurlap, daşyna çykaryp, triýek çekip aýlanyp bir kezzap Türkmenistana hatda öz gödükligi boýunça, öz ýani binamyslygy boýunça, öz kezzaplygy boýunça, öz diktatorlygy boýunça Demokrat Koreýanyň ýolbaşçydan odup geçdi. Halkam hasap edenek, öz ýoldaşyndan hasap edenek, ýoldaşlary ýani okuwçylar ýaly iýine ylgap ýöler. Olan bir muallimmiş. 58 kitap yazan bir muallim, yazıcı, akademik, profesör, aygara at kalmadı, şunu bermeli, at kalmadı. Hatta kosmosta da bir yıllıdın adına aldı şu. Şuraya bir kezzap, utanmayan kezzap, binamız, yüzü padoş. Ne şunu ne mi diyeceksiniz? Ne düşünüyorsunuz? Murat Kılıçevich,
yani diyorlar durnoi primer zarazителен. Yani Severna Koreya birinci yerde duruyordu. Biz ona ozıp geçtik. Dünyada 193 ülke var bolsa, şoň iň iýzagalak ülkesi Severna Koreya'dy. Şunýaly bespощадny bir rejimde adamlary inha ağlasa, bütün halk ağlamaly, gülse, bütün halk gülmeli. Ana şunýaly bir halky ezip saklayan bir diktator. Bizim yani prezidentlerimiz hem milli liderlerimiz hem oralarda görüldüler. Yani näme diýmeli? Halkın içindeki bir giden problemalar var. Ana olar bilen uğraşmalı. Olar bilen halkın öňüne çykmaly. Näme gorkulýar? Men anlamadım gitti. Näme için gorkýarlar? Ha bizim berdi prezident halkın öňüne çykýar. Halkın hemme problemalaryny dinläp bilýär, söhbetdeşlik edip bilýär. Olaram şonýaly edip çykmaly halkın öňüne. O gezip tozmaly diýilen zat ýok. Hatta prezident diýen adamyň 5 minut wagty bolmaly. Hemme zady raspисание boýunça halk üçin işlemeli. Yani bu gaty bir göz gyýyny ýagdaýda ýaşaýas ki, derdimizi kime anlatacağımızı bilemdik. İnha правоохранительный organlar var diýilýär. Правозащитный zatlar var. Näçe mer hatlar ýadylsa da o hatlar okulanok. İň berkisi seredilenok diýemok. Hatta okulanok olur. Yani halkın ýagdaýyndan haberleri ýok. Hiç bir pudagy interesowat edip şu pudakta adamları östüreli ya da bir kömek edeli diýilen zat ýok. Yani studentler al, pensionerler al, okuwçylar al, sadikdakylar al. Hemme oblastdan, yani sahip durjak berde hemme oblastdan. Yani adamlar göz gyýyna ýagdaýda. Aç ve işsiz. Kesildi, sen progressiv dedi otir. Hiç daha da seyreden oklar. Hiç. Tabii. Bolu, sağ olun pikiriniz üçin. Yine hormatly vatandaşlar, biz efirimiz dowam edeli. Mende başka materiallarım var, pardon. Başka materiallarım var. Yine hormatly vatandaşlar, gelin studentler boyunça gurulum edelim. Yine studentler boyunça gurulum etsek ýagdaýlar, studentlaryň ýagdaýlary gatag. Muny diňebizden hemmeler belliýär geçýär. Öňküýaly korrupsiýa instituty girjek bolsaň Türkmenistanda, öňküýaly zatka bermeli, öňküýaly spisaklar, öňküýaly ýani bilim ministrleri 10 000 üstünen korrupsiýada pul alýar. Öňküýaly bir bilimli adam universitede, instituta giyip bilen ok girme gaty kyn düşýär. Oň daşyndan giren bolsaňam häzir ine giren adamlaryň ýa-ni spisaklar belli boldy. Eşik almaly, ýagny öz puluňa instituta gatnaýan ýürüti eşikler, ol eşikler hem gaty gymmat. Käwagt men eşdiýän eşiklerini alyp gelýärler. Ol gök ýöne olaýal gökdäl bir açyk gök ýa garanky gök gerek ýa beýle gök gerek. Ýyny gaýtaryp ýene pul çykan diýerler. Ine Türkmenistanyň içindäki bizim watandaşlarymyň, studentlaryň ýagdaýlary şeýle. Maňa köp studentler jaň edýär, ýagdaýlaryny düşündirip, murada iş ýokmy diýip, bize halis iýmeni çöregiňiz ýok diýip, kösenýär diýip ýazýarlar. Elbet ýyratma diýeten ok, olaryň ýene tatam olar ekler bilen ok köpetni görürler, ýani közelmeli bolýarlar. Elbetde. Indi Türkmenistanyň daşyndaky studentler, ýagny Türkmenistandan daşyna giden studentler. Olaryň ýagdaýy näme? Konvertasiýa öňküýaly kyn. Olar egerde pul harajat edip, ýani Rossiýaň ýa Türkiýanyň ýa başga döwletleriň universitetlerine giren ýagdaýlaryna, o girişde egzamenlerini tapşyran ýagdaýlaryna, ýa da okap ýörep, öýe gelip, ýa-ni täzeden gitjek bolan ýagdaýlaryna şeýle bir hadisalar dörýär, aeroportdan bular goýuran oklar. Çykmak üçin bir topar viza diýdi, ýani
Gorunluk ministrden spravka, MHM'den, kabinet ministri, yani MİT'ten hem yerden spravka yığnap, bular viza alýarlar we aeroporda baranlar samolyota minmäke şöyle düşürüp alyp galýarlar. Eýem aeroportda ýürüýte student bolsa, ýürüýte mafia ba şolar ýanky studentler tutup alyp düşürýärler. Diňe şo ýerde bir gezýän studentler bar. Student ýaly gezýän oglanlar bar. Şolar 8.000-10 000 pul alyp ýanky polislaryň MHM'ň üstünden şolar daşyna çykarýarly, kömek edýärler. Diýmek, hökümet sistematy işleýän hökümet sistemanyň gatdyryna ýürüýte korrupsiýa sistematy goýulýar. Özem hökümet eşgärleri ýürütýär. Şol korrupsiýa sistemada baýalar ýaly. Sebebi onuň aýlyklary pes. Ol aýlyklary ýaşawymyn bolmaýan, olar alýan aýlyklaryny olar bir aýda harajat edýärler işe. Öz eşiklerini alýarlar, iş ýanky iş eşiklerini alýarlar, işte stol stul almaly bolýarlar, ruçkada çeli öl almaly bolýarlar we öz ýanky alýan aýlygy şoňa gidýär. Diňe korrupsiýa edip gündürmäseler, çinovniklar ýanky hökümet işleýän adamlar gündür bilen. Ine men size bir näçe material okudyň. Ine ünsüren Azatlyk radiosu belläp geçýär. В аэропорту Ашхабада 7 студентов не пустили на рейс в Россию. Yani Rossiya goý bermediler. Ine maglumatlar berýär. Onuň ýanky Azatlyk radiosynyň maglumatlary yerli korrespondentler bar. Şolar ýanky Türkmenistana alyp berýär. Ondan soň bolýar. Ine 7 sany Lewapdan student Ort institutlaryna, universitetlere giren adamlary goý bermediler. Hemme dokumentler düzük, hemme dağıtlar düzük goý bermediler. Inni bu adamlar aýdýar, bizim vizalarymyza, aviabiletlerimizi kim gaýtarýar? Onun 65% aviabiletini alyp galýarlar we viza harajat eden pullaryny doly ýanky ýitirýär şol adam. Inni täzeden viza alyp täzeden hemme zat etmek üçin ýene täzeden çykdyjyk etmeli. Ine ünsüren, hökümet studentlere kömek etmän, gaýtyp bulara batyş edýär, korrupsiýanyň üstünden we şolar mümkinçiliklerden o. Men näçe şu datlary bir daskanarny aýdýan sebebi Türkmenistanyna görgüli studentler hiç kim bolan. Opozisiýa gollaýmasa, bular gollaýan ýok. Hökümete gollany gurbanlar triýe vurup, ýanky Irana bark gelen bolýar, oňa bark gelen bolýar. Hemme ýere gidip, men size gaz berjek, pul beriň, ýani kard alyp gidip ýör. Türkmenistany batyryp ýör. Biz häzir Hytaýa bergili, Dubaýa bergili, Katara bergili, Singapura bergili, bizim belgilerimiz ummasyz onam gizlýärler. Hakykatdan hem Türkmenistanyň prezidenti hökümet suratda Türkmenistan näçe bergisi bar, näçe algysy bar, şonu daklad etmeli her ýylyň soňuny. Ýanky buhalter balans edýär. Şol ýaly döwletiň hem balansy bar, büdjeti bar, şonu ýanky atçylygyny bermeli halka. Gynasam o zatlar Türkmenistanda ýok. Indi görün. Türkmenistanyň iki gahrymany, milli lideri, onuň alyp barýan ideýalaryna studentlere kömek ýanky siýasaty ýok. Hiç şart ýok. Türkmenistanyň prezidenti 2 ýylda hiç şart etmeýän gahrman adyny alan Serdar Berdimuhamedow, ular studentler boýunça habaram ýok, şoň bardygam habaram ýok diýip öýdi. Daşyrtdy bizim hökümetimiň hatabyna institutu tutup şöyle ýanky samolyot zatlar eltip samolyotly awtobusa minen ýaly Şwitsariýa gatnap ýören adam Türkmenistanyň studentlarynyň ýagdaýyny hiç bilen ol. Men ýene bir maglumat görkezýän, ine Azatlyk radiosu ýene berläp geçýär. Türkmen student жалуются на бюрократию и искусственные препятствия. Yani daşına çıkacak bolsaň, ine Türkmen studentlara ýürüýte kynçylyklar döredýärler, şuradan ziyat kalmak üçin. Ine başga bir maglumat, 5 tane Türkmen studentlaryny Yekaterinburg'a goýuran oklady. Olar Türkmenistana barmaly neme? Yekaterinburg'a barmaly bolanlar olar, ýagny şo ýerde baryp, şo ýerde muny bulary tutup, saklap, ýene de Moskwa uğradyp, ýene de Moskwadan iýini gelýärler. Hani konsulluk, hani Türkmenistan prezidenti, hani kabinet ministri, hani ýanky jemgyýet gurumlary, hani partiýalar, ýani parlamentdaky işleýän, meclis nirde, parlament teorlar nirde näme şu ýaly biýkançylyk başga döwlet edende näme jaňlaşyp meseleni çözen oklar. Näme Türkmenistanyna eger hökümet çözmeýän bolsa, bir topar partiýalar bar. Näme şonuň wekilleri
studentlerin ýa-ni o partiýalar halkyň adyna saýlanýarlar. Halk saýlady diýerler. Halkyň problemlaryny, ýa-ni studentlaryň problemlaryny çözmek näçe Gurbanow, Nurjan apa, dewlet aktivistler düň ýygnak geçirip studentlaryň ýagdaýlaryny pikir edip, ine şu ýaly onun aladyny edip, näçe biz çykyş edip bütün dünýä ýetirmeli şu zatlary Gurbanow we Serdar Berdimuhammedow ýetirmeli şu zatlary. Näçe daşarda mene bir 8.000 kilometr Türkmenistandan daşlykdy takminan. Nurjan apa 15.000 kilometr takminan daşlykdy Türkmenistandan. Biz şu meseleleri tapýat, bilýär we çözjek bolýar. Kömek edýär studentlara näçe şolar içinde oturup birinji borçlary öz halkyna kömek etmek, ýa-ni studentler kömek etmek, hiç sad etmän, gaýtyp korrupsiýaň üstüne basyş etdirip pul ýynapýar. Hani döwlet, hani prezident, hani milli lider, hani kabinet ministri, hani daşary işler ministri, hani bilim ministri, hani içindeki işleyen adamlar, hani parlament şu zatlar seyder ýaly. Hani bir topar partiýalaryň ýol boşçulary şu ýaly halk tarapyndan saýlanyp, olaryň ýa-ni öz haklary var. Şu ýaly parlamentin sorumany, prezidentin sorumany, tankid etmeýän, çykyş etmeýäni, hani watan habarlary şu zatlary beýan edýän problemleri görkezip, şonu ýa-ni çözdürýän hani zatlar, hani döwlet, ýok zatlar. İkrany atal ogul çay içip kaqata diye otur oğlum senden tok yok, men özüm Irana bak giren, men hazır pul tapmasam Türkmenistan dolanyp bilem yok deyip Türkmenistany öz mellerine öwren iksan keza. Ine. Men yine bir maglumat örkezeyim, yine başka bir maglumat. Туркменские студенты рассмотрели роль образовательной миграции в современном мире и ее влияние на социально-экономическое развитие. Ünsverin, Türkmen studentleri Türkmenistan'na yürüyüşte şu kurumu var. Immigration deyip. Organization Migration. United National Migration. Yani başka devletlerde okuyan studentler var. Yine şunun yürüyüşte kurumu var. Yine şu kurumu Türkmenistan'na yığınak geçiriyor. Ünsverin. Yine şu yığınakta çıkış ediyorlar studentler. Yani haber veriyorlar. Yine hava bizim studentlerimiz yine daşırıp okuyor. Türkmen halkı kömek ediyor. Yine şol gurumada hava berekella Türkmen hükümeti öz studentlerini gaýgy diýen ekeni, şey diýen ekeni, beýen ekeni yine bellek geçýär. Bütün dünyada Türkmen studentlerine kömek edilýär diýip maglumatlar gidýär yine şu ýerden. Unutmayın. Türkmen студенческой молодежи, представляющий Туркменский государственный университет, Махтумкули, Институт международных отношений Министерства иностранных дел Туркменистана, aýgarad hemmeti ýygnanyp seminar geçirip şul gurumany alýarlar. Yine şul gurumany National Migration şul gurumany alýarlar. Men size näme şu zatlary düşündirýän? Yine şu ýaly bütün dünýä yalan maglumatlar gidýär. Men bir gezek Ukrainada Taras Shevchenko Üniversitetinde geçirilen Türkmenistan'ın ilçhanasynyň ýol boşdy ve onun ýanyna MKMS konsul şu ýerde studentler bilen duşu geçirdiler. Men şoňa gatnaşdym. Oturup dinledim. Bir topar yalan zatlar aýdýarlar. Şu ýerde studentler görgürler töle bilen oklar. Öz ýa-ni общежитиени üniversitede töle bilen oklar. Ine konvertasiýa ýok, enatasy derrew dolu pullan töle bilýär bolyn. Şu ýerde pasol çykyp, ýa-ni siz näme töleňiz? Orçça aýdýar. Üniversiteden ýa-ni ýolbaşçylary bar. Şoň ýanyna kino edýär, spektakl edýär. Siz näme töleňiz? Näme problemi bar? Men gözüme seredim diýip ýa-ni gorkudýar olar şu ýerde. Konsulam gorkudýar. Konsulam ýazyp otyr. Kim bir zat diýse. Görgül şu ýerde şu ýaly bir dile çeper bir ýaş maşgala çykyp ay Türkmenistanyň prezidenti sağ bol çet propaganda ýöredip bir şeýle bir kartinka diýerler. Hemme zat gülýärli, hemme güne şu oturan adamyň hemmetine güne, hökümetde güne ýok diýip şu ýerde ýa-ni studentler günäkar etdiler. O zaman men çykyş edip aýtmaly bolsam, ol nemen pasolum jan çykdy şu ýerde. Men çykyp hakykat aýtdym. Ukrainalary düşündirdim. Bu yalança inanmaň, bu yalan aýdypdyr. Türkmenistanyň konvertasiýa ýok. Her şu studentin enatasy bir gerekde $10.000 geçip bilýär konvertasiýa bar bolsa. Problema ýok. Enatalarda studentlarda problema ýok. Ine şu oturan kezap we şonuň ýa kollegalary konvertasiýa ýok Türkmenistanda. Türkmenistan krizisde. Dip düşündirsem
gara jan çykdyň, hakykat aýtdyk bolýan. Ine şu ýaly, ondan şol çykyşdan çykyp men Taraşevçenko ýa-ni statuýatyň ýanyna durup garaşdym studentlara oturup gülüşer ýaly, ýygnak geçer ýaly. Bir topar geldi. Şol çykan eden ýaşy geçdi. Salam aleykum. Gomuzun zat diýsem, gowy, sag bolun hakykat aýdanyň üçin diýip maňa aýdýar şoý. Ünsüň. Olary hökümet oýnýar. Olar bilýär, ýöne alaşlar ýok. Aýtmaly bolýarlar. Ine şulum şurýaly, ýa-ni reportaj. Hemme zat gülýärli, çykyp ýa-ni ministerswada adamlar aýdýar, bizim döwletimiz maskara dämen bütün dünýä guramasyň öňüne gelin şunu aýdyň, şundan çykmaň zat diýip bular öwredýärler. Ýöne hakykatda şo ýerde şu problemalary çykarmaly we şonu şu guramalaryň üstü bilen çözmeli, ýa-ni olardan grant almaly, olaryň kömegi bilen ortada basyş etmeli, olaryň kömegi bilen ýa-ni oturup pikirlenip çözgüt tapmaly. Onu derep ýene de kartinka ýasap edil gurbany ýaly bütün dünýäni alýar. Men şonu düşünjek boldum. Hormatly vatandaşlar, inni men sözi Nurjan apa bereýin. Nurjan apa, siz Doğru. menden köp bilýäňiz. Sizden bir öz pikiriňizi aýtsaňyz studentleriň problemasy boýunça. Doğru. Men studentler bilen en azından bir 5-6 ýyldan beri işleýän, kömek edýän, kimin yeter etmezçiligi var. Özüňiz bilýäňiz, Aşgabatdan ýani Türkmenistandan pul ýollamagam gaty kyn. Onun üçin eger kim maňa ýüzlente, men hiç wagt ýok diýemok, kömekleşýän. Ýani bu taýda diýjek bolýandym. Türkmenistanyň konsullukları bütün dünýäde işlänoklar. Bütün dünýäde hiç bir arz edip barsaň, olar senin ardyňy dinlemeýärler. Yani olaryň elinde de däller. Şo olar belki de dinlerdilerden elinde däl. Sebäbi ýokurdan buyruk var. Olary 3 gün oturup ime diýseň, imeller şol adamlar. Yani onun için studentlaryň gaty gözgeyni ýagdaýdy. Yani bizim okuduk, bizim student olduk, bizim abituriyent de bolduk. Öyle ihlas bilen okuwy ýerdik diýip şeýdi begenýärdik. Student wagtymyz stipendiýa da alýardyk. Inni bolsa bu studentler okuwy girdim diýýärlerdi. Begenjini kursawyna galdyrýarlar. Yani her hili böwet edýärler studentlara. Yani bu tölegde, bu eginişiklerde, bu orkuşun ol öyle däl. Bu keşteli yakan gymmat bolmaly. $10 däl, $70-80. Yani ezip bildikçe ezýärler. Ene ata bu pulları nereden alsınlar? Sebäbi o taýda iş ýok, güç ýok. Yani uğurlugymy itekleýärler adamlar. Men anlamadym. Korrupsiýa diýseň ösüp giden, hemme ýerde pul bermeli, hemme ýerde. Yani bu konvertasiýa absolutna edilenok. Edilen ýagdaýda da on üstüne ýene de pul berýärler. Onu bir arada oğlancıklarımız açtı onun üstüne ýene de örtbas edip onu yaptılar. Şunyalı studentlaryň üstünden haram pul bilen işleyen adamlar gaty köp. Şu wagt olary bir uly girdeji bolýar. Yani halkım size yüzlenýän böyle bunyaly zatlar bolanny, kanun bozucu zatlar bolanny hökmen onu destine aýdyp şoňa çäre bermeli. Hökmen çäre bermeli. Bizde bunyaly korrupsiýa diýilen zaty bolmaly. Aslında bütün Türkmenistan уже korrupsiýa pogрязла. Hemme taraplayın. Yani bu studentler gaty gözgeyni ýagdaýda adamlar. Yani şonu diýjek bolýan. Ine Nurjan apa sag bolun aýdanyň üçin ine bizim bir ilişimiz ýa murada çözüp näme halk bolup bir maşgalany agdaryp bilenok. Ünsüň. Biz 33 ýyllar bize propaganda edip, gorkudyp, öldürüp, ýumrup, zatlarymyzy alyp, jaýlarymyzy ýykyp, daşyrda kovup, türmede basyp, bir topar adam türmede otyr. Ýani kösenip. Ine şu ýaly Türkmen hökümeti öz diktaturasyny goýdy.
Ve 4 ýylla eýýäm halkyň 2020-nji ýyllaky 19-njy ýyllaky ýagdaýyndan şu güne getirdik. Eýýäm halk düşünýär. Eýýäm halk çözült gelýär. Eýýäm halk çalşaty gelýär şolary. Eýýäm halk şolary islenok. Ve 4 ýylla şonuň pardon 33 ýylla eden zadyny dolu ýeňdik. Innik çözgüt näme? Innik çözgüt Türkmenistandan hemme informasiýa çykmaly. Şu bir ýerde bir kançylyk bolsa, bir ýerde Türkmenistanna biri bir adalatlyk etse göni şonu video tura edip daşna çıkarmaly. Dosýalary ýöne fake accountdan ýermeli daşna çıkarmaly. Näçe? Türkmenistana biz projektor uradyp ýanky edil sahnada ýaly hemme zat geçmeli. Onda korrupsiýa gorkup başlaýar. Ona bir. Ikinci, Türkmenistan'a adamlar bir zada düşünmeli. Hiç kim gelip kömek etmez. Biz özümüz kalmalı. Nägelikler arçından başlap, Oğuz Sovet'ten başlan. Oğuz Sovet'te barıp arçın işlemeyen olsa çalışın onu. Özünüz yığınak geçirin de çalışın. Halka hizmet ediyenini koyun. Ondan son etrafı varın. Komşu oğlu bilen gürleşin. Bir de çalışta arçınmadı. Gül yağlı. Yaşap yiyor. Kömek ediyor. Yani etraf hekimine talep ediyor etraf hekiminden zat deyip. Sizem çalışın deyip, olum çalışsa ondan sonra etrafı yapışın. Etraf yığınağına barın da etraf yani Sovet'inle etrafın hekimine ayırın. Tebi siz prezidentden mulu, siz milli liderden mulu, siz Türkmenistan'ın konstitusiýasy boýunça yani 3-nji maddasy boýunça iň ýokarky organ Türkmenistan'da Türkmen halky. Şo ýerde mysal üçin Garum etrawyna ýaşaýan adamlar şol Garum etrawynyň iň ýokarky organy. Şöyle hekim değil. Hekim sizin için hizmata alınan, size hizmet edici, size servis etmek için pulunu tutulan adam. Aylık alýar şoňa. Siz şoň iň ýokarky organy. Prezidentim değil. Siz milli liderim değil. Siz MHM'de değil, polisem değil, uçskovam değil. Şoň için siz şolu düşündürmeli, olur kanun bilen okur. Düşündürün şolary. Oda, yani Dayhan birleşik olsa, siz şu Dayhan birleşiginiň iň ýokarky organy. Siz özüňiz kesitlemeli, näme şertde ýaşadyňyz gelýär. Yani arçın size yer paýlamaly, üýüşüp adalatly çözmeli şu meseleni. Arçın yani plan da etmeli, arçın aýlyk alýar şoňa. Üýüşüp çözüň şol atlary. Siz yerine siz organ. Ol bular näme diýär? Hem ýere polisem hemen taşlaýar, size hiç tat etdiren nokta merkezde oturup baýlyklary o ýere bu ýere uradyp ýeginler bilen daşny çykaryp Katarda, Bahreyn'de, yani Dubay'da ol 500 milyona atelyar kurup milyardlap çıkaryp ogurlak ýörler. Gidibem Türkmenistan karda materialy yine de guruluşga edip ogurluk edýärler. Öz arkadaş şäherini gurýar. Özüne aýratyn mescid gurýar 4 milyona. Kim ona ruhsat berdi? Şul Gurbangula öz mescidini gurmany. Çıkartyn öz pulundan gursun. Näçe bizim pulumuzdan özüne mescid gurýar. Kim ona ruhsat berdi? Han nirde karar var? O ruhsat beren bolsa işten etmeli. Näme esasında şonu ýa ruhsat edýär. Eger de özü karar almasa özü onu türmäge gitmeli. Şu ýaly bir konsultlar hem ýerde var. Owadan başlan, maşgalaňyzdan başlan. Men bu ýerde fransuz siýasatçylygyna ulaşdym. Şuraya pikirleşdim. Olar näme diýär? Birinji bilen jemgyýet ýasam. Jemgyýet ýasamak üçin birinciden maşgaladan başlan. Her maşgalada adalatly bolmuşduruň. Maşgalada ahlak taýdan, ýani adamlar galdyryp üýüşüp agdyr bolup başlan. Ondan soň ýani köçäňde geçin. Ondan soň owaňyza geçin. Şeýdip döwlet düzüp bolýar. Ol daşyndan Murat Urwanow gelip dözdür. Ol dözdür, ol ýalňyş ýok. Biz erti Gurbanyň aýyrsaňam halkyň kellesine iň aňsat ýol para berip meseleni çözmek. Oň bilen biz döwlet bolup bilmez. Yani Türkmenistan'a istenen adam yani muňa bir topar dokumentler getirýär, ay bolýar, me beşmat özüň birat etdip, yani bu ýoldan geçip gidýärler-de, daşyrda gidenine de eger de prosedura boýunça birat etmeli bolsa, derrüw pul çykaryp, bunu aýtmak Amerika türkmenlere derrüw pul çykaryp, yani zatga berip bu tarapdan çözek bolýar. Meseleni. Şu ýaly, yani kyn şu zatlar. Menin pikirimçe biz birinji özümizden başlamaly, gaty dogry aýtdy. Birinji çözgüt özümizden, köçeden, maşgalaňdan başlamaly. Ondan soň üýüşüp köşküňine baryp arys etmeli. 2 sany kerdaby. Türkmenistan'a agyr güne sokup
bir topar doğun garnaşymyz 33 ýyl türmede ýaşap, nerwsy oýnalyp, ýani psihik taýdan agyr ýagdaýa düşüp, kesellep ürkütdiler. Bir topar adam. Bir topar durmuşda ýaşamaly adamlar, bir topar ýyllap ýaşamaly adamlar ürkütdi. Ne şul siýasatyň ýani nimesi. Haçanda bir tane wrach ýalňyş kesel bejerip bir tane adam öldüren bolsa, bir tane prezident ýalňyş saýlanta bütün halky gyrýar. Yani şol tapagyny bilmeli. Şoň üçin siýasat gaty wajyp, siýasata goşulmaly. Ay kim bolsa şo bolsun, meňe gül ýaly. Häzir diňe her kim özüni pikir edýär, 4-5 tane jaý alýar, nime diýär? Alarsaňyz, zat edersiňiz eliňizden alar. Mine häzir Gurbanuly komanda berdi ýokardan. Biznesmenlere jaýlar satyň, döwlet namatyny bermäň. Çekin. 2-3 ýyldan soň soraň neden aldy şo pullar diýip izin alyň şo jaýlar. Ine neden pul diýip ýani MHM, polis, yerli hekimlere ýani ukazany berýär, görkezme berýär. Pikir edin şu zatlary. Milli lider öz halkyna garşy ömür boýy siýasat atlarýar. Bu öz halkyna garşy göreşýär. Biz göreşemdik. Biz ay bolýa 2 sany porsa MHM'sini şunu gorýar diýip gorkup aýlanýar. Biz göreşemdik, ol bize garşy giýjegini göreşýär. Şoň üçin Gurbanuly super aktivist. Öz bähwidi üçin giýjegini göreşýär. Biz bolsa öz bähwidimiz üçin göreşmen Türkmenistanyň gaçgaýdyp başga ýerde gul ýaly bolup işläp Türkmenistanyň puly berip olaram gorkuda saklaýar. Bu bet etmeli. Hemmemiz barmaly, meseleni çözmeli. Şoň üçin başlaň, aşaklardan başlaň. O ýerde siziň maşgalaňyzda MHM polis ýok, şoladan başlaň. Siziň owaňyzda onça MHM polis ýok, uýuşup köçe gurleşiň, ey hökümetine tok ýok, Gurbanuly ýurdu batyryp barýar. Gelin o çözeliň, näýe ýaşamaly, näýe adalet durmuş bolmaly. Gurmuşa durmuşy, siziň hakyňyz bar. Doly konstitusiýon ýani haklaryňyz bar. Ulanyň. Egerde arçyn nimetmese ýygnak geçip aýryň boldy. Öz arçynyňy saýlan, öz etrap hekimini saýlan, öz welaýat hekimini saýlan. Şu ýaly. Eger ruhsat bermeýän bolsa, kim ruhsat bermeýän bolsa, onu uýuşup aýralyň onu. Prezident ruhsat bermeýän, prezident aýralyň. Ýani Gurbanuly ruhsat bernokmy? Gurbanuly aýralyň. Konstitusiýa ruhsat bernokmy? Diýmek bu konstitusiýany üýtgedip, öz haklaryny ýani ulanyp getmiyorlar, ona konstitusiýany çalışmaly. Hemme zat Türkmenistanyň aýlanan zatlar halkyň bähwidi üçin, halk üçin we halkyň tarapyndan. Gurbanuly hiç tak eden okul diňe wezipäni ogurlatdy. Bizi Allah pullarymyzy nime edip tüpük kezapçylyk edýär. Boldy. Siz näme pikir edýäňiz, Nurjan apa? Gaty dogry aýtdyňyz, hemme zady dogry bellep geçdiňiz. Alanlaşýan her adam öz maşgalasyndan başlamaly. Bu adaletliga, yani halk toprak bizinki, vatan bizinki. Onun için göreşmeli. Göreşmesek, sessiz otursak bolcamız şudur. Onun için her kim öz vatan için alet etmeli, göreşmeli, haklarını, hukuklarını sormalı ama sessiz oturmalılar. Doğru diýäňiz. Ene hormatly ýaş öwrenjiler, ýaş studentler. Hemme studentler öýlenýän. Siz hormatly vatandaşlar bir mutmin zaryadym çalşaýyn. Nurjan apa, siz häzir gurlaň, men zaryadka goýmasam ötçe kompýuterim. Ona men ýüzlense. Halkım, yani biz öz vatanımız için görüşmeli. İnha yaş nesil yetiş geliyor. Biz o yaş nesile neye mi koymalı? Şunyalı gözgüyüne yağdaydı vatanımızı, toprağımızı, hem medadımızı teslim ettik. Onların eline verdik. Yani bu rejim özleri için yaşapıyorlar. Halk ne için yaşamalılar? Halk eğer de sesini çıkarmasa, oturmasa, bolmandı bolcağımız bizim budur. Yaş nesil için biz görüşmeli. Biz bu nesil yetiştirmeli. Güvenleyen nesiller yetiştirmeli. İnha
studentler alın, studentler gözgeyne ýagdaýda bu türmeleri alın, türmelerde ine bir giden oğlançıklar yatırlar. Bir güne adamlar, onların hem delalarını seyretmeli, amnisti etmeli. Näçe 30 ýyldan gowrak Türkmenistan'da amnisti diyen zat yok. Dige Pamilova ne diýerler? Oňa da kim pul berse şonu goýberýärler. Müňlerçe adamlar ýatyr otayda. Hemme olaryň işlerini deriňemeli. Deriňep adaletli sud edip amnistiýa çykaryp goýbermeli. Yani oňa da hemmemiz sesimiz çıkarmasak yine de bu türme devam eder. Zaten Türkmenistan bir açık türme öwrüldi. Adamlar yine de yüzlenýär. Sessiz oturmaň. Yaş oğlanlar oturmaň. Biradajyk sesinizi çıkarın. Biradajyk öz hak hukuklaryňyzy talap etmek öwrenin. Her kim biradajyk koşmaň. Yani diyecek tatlarım. Murat Koyuncu. Sağ olun köp. Nurcan apa ediyen işleriniz için şuraya görüşýäniniz için Türkmen halkı için ine doğru düşünün. Biz hemme adet bilen doğru. Biz sizi düşündürýär. Şulun bir iş doğru düşünün. Şuraya ýa-ni analiz edip sizi çıkarıp niyetiye çıkarmak şulun iş. Egerde siz öňe çıkıp başlasaňyz biz ýa-ni hemme adamlar öňe gidip biler. Biz görüşüp biler. Biz mazaly görüşüp biler. Ýöne her kim sen näme bilýän, sen hani sen etde diýip ýa biz aýýarlar. Biz haýsy bir zady biz edeli. Şoň üçin bize sizin kömegiňiz gerek. Bize sizin aktivnyslygyňyz gerek. Bize sizin ýa-ni öňe çykmaňyz gerek. Biziň bilen deňlikde. Ondan biz gidip hemme zady size kanun esasında çalışyp berip bu sistemi gurup sizi ýa-ni wagt edipler. Şoň üçin her adam goşulmaly. Öz geljegi üçin, öz watany üçin, öz çağrı üçin goşulmaly. Başgalar ýok. Nurcan apa, egerde başga aýtjakdaryňyz bolmasa, şoň bilen biz efir tamam edäýeli. Bolýar. Yine de DBT toparına goşulşyň. Otayda uçipsizce bir tölegi var. Ayda bir $6. Oňa gysgan maň bir gidip kofe aljak bolsaňyz, ol $7. Yani bizim adatlığımızı DBT topary ve Murat Kurban alıp berer diýip umid edýäs. Oň üçin her kim koşulmaly. Sağ olun köp. Hormatly watandaşlar, şunu biz efir mutarýat. Men ekran video goýjak bolýan size bizim watandaşlarymyzyň ýüzleniş videosyny. Gelin şonu dinläliň. Biz aram şuraya halk içinden gelen videolar koyup dururuz. Sebebi bizim halkımız medyada çıkmalı. Biz özümüz medyada çıkmalı. Dine kurban bilen serdar medyada çıkmalılar. Bizim halkımızdan çıkmalı. Yine dinleyen vatandaşlar. Bu etrafının bokurtak genesinin sarısı olmasında yaşayan, özümün koşsuyu yarayan, iyilinkar koşsuyunu uğurlamak, öz yüreğimden çıkan sözler yarayan, namazı koluylusmu, İlin iyi tutacak bolsaň, gara neysin gök yüzüge satacak bolsaň, yetimler doğru bolsun käbedana gitjek bolsaň, o taýda ne işiň bar? Bir zatlar alyp gelip öz ilinde satacak bolsaň, näme üçin hady diýdirenden 3-4 tan aýaly bar, kösükal baýtalyp içinde olurdan öldürmek hyýaly bar, adamlaryň garasy bar, agy bar, agamjan dıkıp ýatma her zadyň öz çägi bar. Orada okap, yaşap, işap bilen vatandaşlarıma selam için. Ata yurdun doğudan kuyuhan oğullar, uzağı yıllı okap işlap yörenler, uzal tanrım yollaş olsun erenler, sağ salamat kaydık bilen illeşler, yadır kölün yadı bilen yallaşıp, doğun yalın nanınızı din paylaşıp, göçüp giden durnalar dey terkeşip, sağ salamat kaydık bilen illeşler, Täbäňiz, kıgılaňyz garaşyp otyr, garaşyp ýaryňyz gül açyp otyr. Bu toprakda ata babaňyz ýatyr. Sag-salamat gaýdyp gelin illeşer. Duýdylan agylyň syýy bolup,
Araşyan kotsadan hayat olup arzulu durmuşun hayat olup selamet kaydıp gelin iyileşler.